Dürli uğurlarda tejribe toplamak işleri ýokary depkinne amala asyrmaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý adyk bolşulygyny öpüşen etmekde ähmetlidir. Paýtatymyzdaky Parahat hususy karhanasynyňky işleriň nusgalyk dögi belläliklidir. Pekim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylynyň her bir iş günni üstünliklere wetlemek, mukaddes garaşdyrmanyň şanly bayramyny sowatly garşylamak Aşgabat şäherindäki Parahat hususy karhanasy üçin asyrly ýa we bu toplumda taýýarlanýan ýokary hili ekologiýa taýdan arasda türkmen önümleri sarp edijileriň uly istegine eýe bolýar. Işin esasy uğru bilen utgoşlukda köşeli harit nişany şöhlatlaryň önümçiliginiň ýoly goýulmagy köp uğurly işleriň oňy netijesidir. Otuda goly şöhlat önümleri Awstriýanyň, Germaniýanyň enjamlaryna öňürlýär. Ýokary hili önümçilik desgalanyň Awstriýanyň hünärmenleri tarapyndan işe girdilmegem aýratyn belläliklidir. Önüm üçin zerur bolan et hojuluklardan satynanýar. Elin etten taýýarlanýan şöhlat önümleri ýokary hili bildirilýän talaplara dogry laýyk kelýär. Bu önümler ýurdumyzdan naýbaş hataplanýar. Şöhlatlaryň Ýewropa ülgülerine laýyk gelýän hünärmenler aýdýarlar. Köşeli harit nişany şöhlat önümleriniň her günne 2 tonnadan gowrak öňürlýär. Islegiň köpelmegi bilen öňürilýän şöhlatlaryň meşhuri ýygydylar artar. Her zamanyň kämil enjamlaryny öňürilýän önümler adyk bolşulygyny öýdöretmekde ören möhümdir. Döwrewap milli önümler bereketli saçaklarymyzyň bedegine urlýar. Önümçilik bilen birlikde hyzmatdaşlar bilen diýsapdan alalaşyklaryň baglaşylmagy işleriň ýokary netijesini öpüşen edýär. Bu ýa soň önümleriň sarp edijileri bökdönşiz ýetirilmegine uly ähmeti bardyr. Önümlere içerki bazarda boşaýaly. Sevtim ýurtlaryna da istegiň barha artjakdygyny hyzmatdaşlygyň derejesi tatbiklaýar. Ýurdumynyň senaga taýdan ötüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp taraply işler bilen berk baglanşykllar. Şundan da şol ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öňürilmegi esasy uğur bolup durýar. Şu ýürelgäni baş maksat edilýän Aşgabat şäherindäki Parahat hususy karhanasynyňky işlere ruhunetlik mahsusdur. İşleriň köp uğurly häsiýeti toplum üçin baý tejribe toplamagy mümkinçilik berdi. Hemişe gözlegde bolup täze belentliklere gadam goýan karhana işlerini döwrüň talabyna göre amala aşyrmak bilen degişli önümleriň bolşulygyny öýdöredýär. Eksport babatdaky mümkinçilik artdyrýar. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde içki serişdeler esasyna öňürilýän önümler adyk bolşulygyny döretmekde ören möhümdir. Ýokary hili milli önümler arkadaly gahrman serdarymyň adyk bolşulygy boýunça kesitlen wezipelerini laýyklykda ýeterli bahalardan ilata getirilýär. Ähli wagtda istegleriň öwrenilmegi netijesinde öňürilýän önümleriň haridarynyň köplügi Parahat hususy karhanasynyň işiniň ýokary derejesini tasdiklaýar. Ýere gelen aýtsak, geçen aýda Parahat hususy karhanasy tarapyndan ýokary hili önümleriň köp mukdary öňürildi. Parahat hususy karhanasynyň Pekim paýhas ummany magtym bolup Praga ýerleşýän uly meýnamasy bar. Hormat prezidentimiň telekeçligi, hususiýetçiligi öýsdirmek boýunça durmuşa geçirýän özgertmeleri Parahat hususy karhanasynyň işgärlerini täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Karhananyň agdy bir işçi hünärmenleri döredilýän şertler mümkinçilikleri üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hem de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş hem hoşarlyk söz aýdýarlar.